Hemmäňe salam bu gün Mary maşyn bazara geldik. Maşyn görmäne özüme, özüme almana we Instagramda oglanyň haýyşty boýunça celый spisok alyp geldim. Spisok. Bärde-de Instagramda düýn oprosda ýazylan maşynlar osnownoý lisiçka babyçka palta kän, Lexus bar, Dut Camry bar. Ýaňky i ýene ýazanlar on, 15 müň dollar aralygyndaky maşynlar diýip. Häzir görýäs maşynlary, bahalary, zatlaryny aýdyşdyraryn. Hemmäňize gyzykly bolar diýip pikir edýän. Hökman suratda barmagyňyzy ýokaryk, laýk goýuň, kommentariý ýazyň, paýlaşyň. Başladyk Mary maşyn bazaryna aýlanmaga. Maşynjyklar ba, islän maşynyň ba. Ýok, maşyn ýok. Siýenalar. Dut Camry 96 wagon barysy bar. Geliň Mara. Highlander 19. Bahasam 19 müň. Edil meň satanym ýalak ýöne meňki has gowudy. Salon sostoýany. Podswetkasy ýok etýän şoň. Probek. Baha 19 müň. Reňk öwrülen. Umrujak sen. Öljek ýer näçe agam ondan? Küçük elle. Mokry. Bura behzara görnenek salon. Ne salon pesräk ýagdaý. Bahasyny entäk bilemzok. 860 şeýle. Öljek ýer 860. 2 ýarym, 3 ýarym. 2 ýarym çykar. Akkurat eken. Ana, öküz kelle mokry 870 million ya baha. Öljek ýeri. Radman. Degim yok hiç kim. Degimem yok. Aýrabam çykmadyk şeýle. Gaty gowy. Nomerini alyp galarys. Şuny gowja gördük. Ýöne bahasy gymmadrak eken. Gowja eken ýöne. 17 Camry. Akşam hemme maşyn bar. Baha näçe boldy bratok? 2 milliard 250. 2 milliard 250 şeýana. Ýyl näçe müň? 18-iň 7-nji aýy 19. Ana sana. O diýilýän. Ana, Siena, uje Siena däl o, bul edil zat. Samolyot. Hawa. Gaty gowy. Ana 18. Hemme zat knopkada. Edil lüks. Şeýle. Ana diýilýän maşyn ýöne bahada gowy zat. Probegam şumam. 5 kamera. Bu aýazlar näde Öljek gelmiş. Almakçy bolsaň. In module activation failed. Please make sure you are in an area with good cellular coverage and try again. If you continue to receive this message, contact your dealer. Yok bende de var. Gato. Salon diýilýän nomerini alýas häzir hökman suratda. Ondan soň şurada zat ederis. Kime gyzykly bolsa. Diýilýän maşyn. Polny komplektasiýa ekeni. Iň son komplektasiýa, mundan soň komplektasiýa ýok. Şuna serediň. Sidenýe çykdy, edil Maybach ogly. Yani salonjygyna seret. Ýanyp çykdy. Gaty gowy haladym. 18 Camry. Diň aýra ruluşkan ne aýra bak. 16 müňem baha. Salon prostoy. Ýöne radnoy ak, lýuk ýok. Defekt. Owaram bula. Mela çoňarlýar. 16 müň ylalaşyp belki 15-e, 15 ýaryma berer. Ylalaşsa. 18 arassa. Hakyky maşyn şu. Bar, hemme zat bar şunda. Iň diýilýän modeli naşy. Komplektasiýa. Brown salon. Reňk öwrülen ýekkeje problema. Lýuks zat bar. Baha-da 24 müň diýýär. Nagt söwda bolanda. Reňk öwrülen. Oglanlar gerek diýseňiz gelýäňiz, alyp gidýäňiz Mardan. Ýaşulyň nomerini alyp galjak men. Gyzykly bolsa kime ýazarsyňyz. Gowy kenam. Öküz kelle oglanlar size. Tikilmedik bolsa diýilýän salon idealny. Häzir eýesini tapaly. Lýukly eşegiň öküz kelle. Diýilýän öküz kelle şu. XL komplektasiýa salon. Gaty idealno. Tikilen bolaýmasa ýöne häzir eýesinden sorar. Oý, kepkasyny gaçyrdyk. XL komplektasiýadyr. Edil ak öküz kelle gözleýänler üçin. Eýesiniň nomerini alarys. Bahasyny hem öwreneris häzir. Gaty gowy eken. Gaty haladym salonyny. Arassaja. 950 ken baha. Ylalaşarlar ýa. Näme çykar? Ölecek geri. Salon tikilen eken. Tanyş bratoklaň birini gelipdir bu gün. Şoň maşyny Mercedes. Mercedes soranlar üçin. Bir ýaryma diýýä. Ýöne gowy ylalaşsak diýýä. Nemetski salonyň ýagdaýy jygysyň ýalak. Mercedes halaýanlar üçin. Ana ýagdaý. Barýarym däýesi şuda. Bratoň nomerini alyp galjak men. Tanyşla, tagam. Owadan eken. Içe ýylyna görä salony arassa. Ýylyna görä gowy. MLK. 450. Gaty gowy. Äpet bagajnik. O nerede o? Gaty gowy bagajnik. Gowy zat. Ýyly bir köneräk atak gaty gowy zat. Ýöne bahasyna degýär. Bultu Avalon 2002 aerobaklaryň hemmesi ýerinde 725 diýýär. Salonyň sostoýaniýasy eý öz ýylyna görä gowy. Ýyrtyk zada ýok. Bir himçistka berýän gowja diýipjik. Reňki gold. Degim bir şu işik çalşylan ya. Kapodam açyp çykyp göreris. 725 gold da reňki. Evet, başlam. Garant. Ey, erbedem, gaty gymmadam däl, ýöne arzanam däl lagym. Gowja ekeni. Salonyň sostoýaniýasy, şu maşynyň salony gowy bolsa gowy görýän. Bir himçistka etenok maşyny, hapajykda himçistka berýäňiz. Ina size dutabalon oglanlar. Degimsiz. Degimsiz. Üçlük dut kämi soranlar üçin lýukluja. Bäri tikilen öňküler yzkisi diýeni. Ýagdaýy şol. Üçlük. Nažarçyklar gowy. Owadan. Akkuratynja edil 750 baha-da ýöne arzanam däl. Iki diýdiň mam ýyly? Zadam gowy diýip aýt. A o zat gowy diýä. Degim nähili am, degim niri? Aýrabaklar ýerinde. Aýrabak ýerinde. Zanaweskalyja. Elbetde no. Ýöne bir baha. Bahany ylalaşdyk. Elbetde. Bahany ylalaşdyk. Agyr degim ýok diýdi. Galanam. Men häzir degimini düşünemok. Ussa getirip görüp bolýar-da. Bratoklar. Bolam. Bilmedim, bahany bilýäňiz-ä. 2003'te de bu daha gelýär mi? Hawa. Üçlük babyçka. Lük ýok. 600 diýä baha. Salony zat goýlan da salonjyny göräýmeli. Salonyň ýagdaýy pesräk, ýöne 600 diýä gymmatrak diýen. Reňki üýtgänmi ama? Reňki üýtgänmi? Ýok, ratno. Ratno ýa. 600. Lexus 2005 ýyly. Baha näme çykýar öljek ýeri? 860-a. 860 diýýär. Salonyň ha birazçyk ýagdaýy. Tikdirseň bolar. Şunuň açyk ýerleri bar eken. Atak. Degim ýok diýdiň dämi am hiç ýeri? Hem aýrabam ýerinde. Aý degim ýok bolsa bolýar. Şunuň arakda edil ýok çaş. Radno, radno emmez, ya radno. Owadanca zat. Akkuratynca. S-Class bu. Öküz kelle. S-Class 7 diýe. Bahada 2007, bahada 700. Salonyň ýagdaýy. Biraz pesräk. Ýöne ýylam 2007. Baha 700. Öljek ýeri? Ýana daýyp bolanok. S-Class dara. Owadanca. Lexus RX. Açaýam. Bolsa. Arassa eken. Şöyle. Atak. Salonu istersen sen. Arassa. Arassa menüler maşyna benziyor. Diyor Reňki gök diýmeseň bar-a. Aslynda. Ýok, gaty arassa salonam. Ey, ýaman arassa bulay. Edil täze ýaly salon. Abi salon çalyşdyň baýa. Ýaman arassa saklapsyň la muny. 1350 öljek ýere. Ylalaşyk bolar. Ya akurat owadanca eken. Garaja. 250 diýä baha. Opel. Salonjygy. Lükçaşa. Elbetde däl maşyn. Öz bahasyna 250. Garaja Opel. Oý. Opel gerek diýen. 7 250 diýä baha. Görüşdür gowy maşyn. Elbetde. Palta 100 müň geçen gaty arassa zat. 850 diýen baha 850 diýen. Diýim ýok diýen. Rulara baga ýerine meňzeýär. Lük ýok. Diskajygy. Akkuratynja. Bir lýuk ýok eken. 850. 825-e berjek diýdi ama. 800 800-e de bererler. Sostoýaniýe salonyň. Gowy. Gowja zat eken. Söwdaň bolsun am. Gowja eken. Pişik gözi diýilýän. Bize pişik gözi diýýäs. Gaş diýerler başgaça. Baýamla. 2000 näçe diýdiň agam ýyly? 6. Işikleňe hiç dem gowy açylanyň öýdýän ha. Öljek ýer näçe? Saloncu, reis salon. Gowy. Öljek ýeri? Şamanus diýýär. Şamanus, awy kiýamyk. Ýa kondisioner, peç. Acaba 500 diýýär-de. Halalaşar. Bu şu ruçkasy döwrüpdir. Hayır, ötde 500. 500 diýdiňmi? 575. Üçlük babyçka, snežka. Ey, salonyň ýagdaýy erbet däl. Erbet däl. O diýen gowam däl. 575 diýýär. Ylalaşjak diýýär. Babyçka soranlar üçin. Widuhasy erbet däl. Ýöne gyzyň zadyny birazjyk düşürmeli. Tak. Arassaja eken. Arassaja dut ikenini tapdyk. Oh. Daşyndan arassaja. İçini görýär. Häzir bakaram göreli. Oh, 630 diýýär. Golden. Çiçekler burada da bolupdyr. Erbet däl. Erbet däl. Öljek ýer näçe agam buň? Ýöne sen aýdaýam. Soramaz aýdaýyn. Hawa. 600 bolsa berip bolýar. 600. Nomerini alyp gal Döwlet. Aýnalar krugowoý birka. Birka hemme zat zawod diýýär. Degmem wapşe ýok. 600 bolsa-da berip bolýar. Gowy. Men nomerini alyp galaýyn. Hökman. 600 erbedem däl baha. Bu tüken üçin. Rolla, karolla. Gidecek. Salonjygy. Mata. Koşugyň sasy bardy. Baha ne sorlam? 1 milyard 50. Oň şom bardyr. Gowja eken. San dut kem dur. Arassaja daşyndan. O da arassa göreli. Koja salon ekeni. Koja salon. ah. Ana maşynyň sostoýaniýasy. Zanaweskajykla. Salon gaty arassa. Nomer nädir hökman alas. Eski sidenýalaň sostoýaniýasy erbet däl. Gowy. Gowja ekeni. Bahasy nädir bileli. Baha näçe boldy kamyň? Namaşy. Bu dut Camry-nam göreli indi. Bu ýöne mata salon ekeni. Üçlük mata salon. Lük çaş ba. Eýlerini tapmadyk, bahasyny soň bilip ýazaryn men. Bahasyny paka ýazaryn soň. Buna Lexus 8-9-dyr buň ýyly. Ha, göreris. Salonjygyna serde. Çihol dikilipdir da ýöne. Torpedajyklar zatlar arassaja. Çihol goýlupdyr. Çiholyň aşagyna. Ha, çiholyň aşagyna evet. Baha näçe orlagyn bu? 1 milliard 400 de. 1 milliard 400 zanaveska, lük, hemme zat. Lexus. Söýüjiler üçin. Ýyl näçe? Hemme zat akkuratynca. Remenjik goýupdyrlar. Ýylam on. Lexus GS. Erbet däl. Sostoýaniýajygy, salony ýapyk dur da, eýesi ýok. Gaty gowy. Sostoýaniýasy. Bahasyny bilemzok ýöne, eýesi ýok sebäbi. 15 200 diýýär baha. Reňki näle öwrülenmi? Salanjyk. Reňk owadan. Ýaşylja. Erbet däl. Ondan 200 baha. 200 milyon. Sepilen öýdýän ha. Gowy Corolla çykdy, gowy Corolla. Paket. Paket çygyna serdi içine. Täze maşyn gelýär içine. Baha bilemzok intäk. Ýok, ýok. Baha näçe boldy? Baha näçe? 11 müň. 11 müň diýýär. Ey, gaty gowy bular. Renk öwrülen lýuk ýok. Ýöne maşyn gaty arassa. Diýilýän arassaja maşyn. Çykdaýjysyz. Hemme zat çaş ýerinde. Gowy. 11 müň bahada Corolla. Baha näçe boldy tam? 1 milliard. Milliard? Soňky döwür Hyundai-a bilen gözüm gitdi. Salony 1 milliard diýýär-de, salon arassaja. Ýylam 2017 diýýär. Owadan lýukça aşa. Gatowy. Hemme zat çyka. Hemme zat çyka. Bu limited bolýar da onda. Limited. Hemme. Ylalaşaňda näme berersiň am muny? Nagytdyr. Muğja kene. Men haladım şunu olanlar. Ventilýasiýa çenli bar da. Bunda nälik görýäňiz? Bir ruluň bärçigine de şuň ýalçyk mebel etdirýäň ruly diýilýän bolýar. İlk setkajyklaryna çenli bar. Arkada ýok. Hatta setkajyklar gowy. Sideniýa. Erbet däl baha. Erbet däl. 2011 Titanic Avalon. Bir de Titanic diýär, lodka diýerler başgaça. Sostoýaniýa gowy. Baha näçe diýdiň am? Milliard 300 diýär. Salon. Radnoý renk. Milliard 300. Gowy maşyn. Gowy. Ýaşyňyz ulurak bolsa hasam giň däl o içi. Titanik diýilýän hakykatdanam gaty gowy. Bu jaşyň şörlerini oňa ýatsaňyz. Kia. Öljek ýeri näçe? Öljek ýeri? Aý sen aýdam ony men aýdaýyn soramaz ýaly. Ýyl näçe muň? 18 Kia. Salona gowy. Maşyn degmedik zawod hemme zat. Mana ýa Kia. Hemme zat zawod. Gowy, gowy. Degim ýok. 16 diýen bahada. 16 diýenmi? O uğurlaşsak ne 16 müň diýedi. 925 diýä. Gymmat lüks zat ýok. 17 Camry. Snежка. Açyk bolsa. Ah. Probek. Baha näçe olduka? Baha 13 ýarym diýä. Soňunda tapdy o gara öküz kelle gözläp ýördük. Ana şol. Öljek ýerini aýdaý agam. 750 diýýär-de. Ýyl, ýyl näçe ýyl? Hany görünen o agam. 11 de agam. 11-iň 3-nji aýy görkezýär. Öljek ýeri 600-e çykýarmy? Koken. Öküz kelle 750 diýýär ýöne lüks zat ýok, prostoý degim ýok diýýär-de maşynda hiç hili galanam ussa bilen gelip göräýmeli-le. Ah. Ana sostoýaniýe. Gara öküz kelle ylalaşsa aljak 600 bolsa 750 berjek gel. 750 berjek gel sebäbi prostoý. Şondan 600 bolsa mesele ýok. Ýene bir Hyundai. 11 ýarym diýýär. Ýylam 18 diýýär. Rul jaşyny Gap-garaja. 11 ýarym. Hyundai soranlar üçin. Men isleýän maşynym gara öküz kelle almakdy. O-da ba ýöne 750 diýýär. 650, 600 bolsa almak da. Almadyk. Ýöne zato size görkezdik haýsy maşynlaryň barlygyny. Maşyn almadym hiç hili. Gara öküz kelle aljakdym ýaňky aýdyşym ýaly. 600 bolsa bu-da 750 diýip dur. I bazar boýunça ýekeje gara öküz kelle bar. Eger-de bir ýerde bar bolsa aýdyp bilersiňiz. 600 bolsa alyp bolýar gara öküz kelle.